Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuwunky sanyna. Türkmen halkynyň milli lideri Euronews telekompaniýasynyň hyzmatdaşlygy dowam etdirer. Türkmenistan we Awganistan demir ýol ulgamyna täze ähtnamlary gol çekdiler. Orta hünäri okuw mekdepleriniň talip gözeli bäsleşiginiň jemlenni. Vinicius transfer rekordyny goýup biler. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Euronews telekompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygy Pedro Vargas David bilen duşdy. Mehman duşmaga döredilen mümkinçiligi üçin Türkmen halkynyň milli liderine hoşallyk bildirip, Türkmenistana ilkinji gezek gelýändigini we munyň özü üçin buýsançly wakadygyny beledi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy häzirki wagtda öňde barja tehnologiýalara we innovasiýalara esaslanyp, diýipgeni ösýän habar beriş ulgamynyň giň köpçüligi ýetirýän tesirini verip, milyonlarça tomoşaçysy bolan Euronews telekompaniýasy bilen birlikde Türkmenistanyň parahatçylyk söýjüligi, dostlugy, hoşniýetli goňşuçylygy, ynançmagy ünlüýän başlangyçlaryny dünýä ýaymak uğruna işleri mundan beýlekde ilerletmäge ýurdumyzyň gyzyklanma bildirýändigini tasdiklady. Şunuň bilen baglykda iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň toplanan oňyn tejribesi aýratyny ýagtady. Euronews telekompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygy Bekişde Ahalteke bedewleriniň özüni uly täsir galdyrandygyny hemde bu meşhur atlaryň hakyky muştagy bolan milli liderimiziň şeýle özhoşly bedewleriň tohum arasalygyny gorap saklamagy, geljek nesillere ýetirmäge äwrt ulgoşunyň ähmiýetini beledi. Şeýlekem ol Türkmen halasynyň milli muzeýine baryp görendigini, Türkmen halkynyň döreden bu ajaýyp sunugatyny, dep desturlaryny metbuatda giňen wagt etmeň ýoglaşlyk etýän kampaniýasy üçin uly hormat ýagtady. Awganistanyň demir ýollary boýunça jemgyýetçilik işlerine gözegçilik edýän ministriň ornasary Muhammed Ishaq Sahibzade ýollaşlygyna tehnik wekiliýet Türkmenistana saparda boldy. Bu barada Awgan metbuat habar berýär. Awganistanyň demir ýol edarasy bilen Türkmenistanyň Türkmen demir ýollary agentliginiň arasynda alaşylan ähtnamalary laýyklykda turgunly demir ýol stansiýasyny giňeltmek, Akina Andhoy demir ýolunyň 10 kilometrlik böleginiň gurulşyny tamamlamak, 55 kilometrlik Andhoy bergan demir ýol liniýasynyň gurulşy üçin tehnik ykdysady esaslanmalary işläp düzmek ýaly işler geçiriler. Ýakyn döwürde gazandan ähtnamalary laýyklykda anyk şertnamalary gol çekilip, taslamalary iş özüni durmuşa geçirmäge girişmek gödegine tutulýar. Türkmenistan köp ýyllardan bäri Awganistanyň demir ýol ulgamynyň döwri wagtlaşdyrylmagyny özüniň sallamlyk goşunyny goşup gelýär. Häzirki wagtda turgunly demir ýol stansiýasynyň çeklerini ammar toplumynyň şeýlekem turgunly Hırat demir ýolunyň birinji bölegi bolan 22 kilometrlik turgunly sanavar uğrunun gurulşygy alınıp barilýar. 26 fevralda paýtagtymyzdaky Watan kine konsert merkezine Türkmenistanyň bilim ministrliginiň, Türkmenistanyň saglyk we reşwe derman senaty ministrliginiň, Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşaklarynyň milli merkeziniň, Türkmenistanyň Zenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň, Türkmenistanyň Magtumly adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň we Indira Gandhi adynaky Aşgabat Lukmançylyk orta hünäri okuw mektebiniň birlikde guramagyny halkara Zenanlar güni münasibetli Arkada Aşgabat şäherleriniň we Ahal welaýatynyň orta hünäri okuw mekdepleriniň talip gyzlarynyň arasyna geçirilen talip gözeli 2025 edebi dörejilik beýleşiginiň jemleýiji tapgyr geçirildi. Milli buýsanjyň başlara gowhar täjim ady bilen geçirilen beýleşige ýurdumyzyň orta hünäri okuw mekdeplerinden jemi 20 gyz gatnaşyp, özleriniň hünärlerini wasp etmek, keşde çekmek we çeper okoýuş boýunça çykyş etdiler. Gyzgalyny geçen beýleşikde baş baýragy Indira Gandhi adynaky Aşgabat Lukmançylyk orta hünäri okuw mektebiniň talibi Käwe Hydyrowa, birinji orna Neşriyat çapkany orta hünäri okuw mektebiniň talibi Aýsultan Qaqabaýewa, ikinji orna Aman Kekilif adynaky muallimçilik mektebiniň talibi Nurjemal Täçmemedowa we Türkmenistanyň gahrymany Atamurat Niýazow adynaky ýürütülüşdirilen Bank mektebiniň talibi Jemal Täjiwa, üçünji orna bolsa Aşgabat şäheriniň Siýahatçylyk orta hünäri okuw mektebiniň, Türkmen döwlet medeniýet we sunugat mektebiniň we Ahal welaýat ýürütü sunugat mektebiniň talip gyzlary münasip bolurlar. Ýeňji bolan taliplere beýleşik gurnoýjylar tarapyndan hormat hatlary we ýadigarlyk sowgatlary gowşuruldy.
İspaniýanyň Real Madrid topornyň ýollaşlary Brazil futbolçysy Vinicius'y isleg bildiren halatyna Saudy Arabistanyň toporlarynyň birine satmaga taýýardygyny belledi. Bu barada The Telegraph neşri habar berýär. 24 ýaşyndaky Vinicius'a Saudy Arabistanyň Public Investment Fund gaznasyna degişli toporlaryň birine geçmek teklip edilýär. Futbolçy üçin münasip topor haçyny taraplaryň arasynda alalaşa gazanlan halatyna saýlanýar. Neşriň habar bermegine görä bu transferiň 2025-nji ýylyň Thompson amalaşdyrylmagy gözüňde tutulup, transferiň bahasy 240 million eurodan köp bolar. Bakem futbol taryhynyň en ýokary transfer bahasy bolup biler. Häzirki wagtda bir rekord Neymar'a degişlidir. Ol 2017-nji ýylyň Thompson'da Barcelona toporundan Pasajer toporuna 222 million euro geçipdi. Ine mehribanmış doklar. Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuwunky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoşta bolun.